Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 10-njy fevraly. Hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Ony Pragadak studiodan men Ýokşan Anygurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyň web sahypasynda iň köp okalan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Türkmenbaşda VPN-nin peýdalanýan hojalyklaryň internet üçinçiligi kesildi diýen at bilen çap edilen habar çekýär. Marda taksa bolan talabyň azalmagy narhlaryň arzanlamagyna getirdi. Jany tebigatyň milli mudeýini haýwanlaryň haly alada döredýär diýen at bilen çap eden habarlarymyz hem köp okalypdyr. Şeýle-de bu hepde çeşmäniň maglumaty esasynda Türkmenistanyň baş prokurorunyň we Aşgabatyň prokurorunyň saklanan barada çap eden habarymyz köp okaldy. Prezident Berdimuhammedowyň duýdansyz iş sapary bilen Akuda etrawyna bolmagy barada taýýarlan habarymyz hem 5-nji günnäki görkezlere görä iň köp okalan habarlaryň 5-ligine girdi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň çap edýän maglumatlary bilen baglykda öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň ýartyny. Niderlandlar, Ýewropa döwleti Türkmenistana gaýdyp baran halatyny açyk tanqidi pikirler üçin ýanylmak ähtimallygy bilen ýüzbeýiz duranlygyny aýdýan türkmen aktivistini gaçwatalga bermekden ýüze gurdy. 2 ýyldan gowrak wagt bäri taşary ýurtda ýaşaýan we Ýewropa ýurdundan gaçwatalga oturum ruhsatyny almaga synanýan Nurmuhammed Annaýew öz haýysy ret edilenden soň Amsterdamda ýekelikdäki protest çärelerini geçirmäge başlady. Şol wagtda häkimetler onuň 10-njy fevralda Polşa gelen ýerine deportasiýa ediljekdigini aýdypdyrlar. Şu aralykda aktivisti deportasiýa etmek barada kararyň herlikçe goýup bolsun edilenligi belli boldy. Türkmen aktivisti öz protest çäreleri bilen diňe özüniň däl, eýsem beýleki türkmen raýatlarynyň şol sanyny hökümeti açykdan kytlayan aktivistleriň düşen ýagdaýyna hem köpçüligiň ünsüni çekmekçi bolýanlygyny aýdýar. Temany kardeşim gödel dowam etdirýär. Galanjanyň häkimetleriniň jogabyna ýarym ýyllap garaşan Nurmuhammed Annaýew özüne gaçwatalga bermekden ýüz öwrülmegine garaşmanlygyny aýdýar. Türkmen aktivisti bu ýagdaýdan öz narazylygyny bildirmek üçin Amsterdamyň merkezinde ýekelikdäki protest aksiýasyny geçirýär. Esas maksadam Türkmenistanyň alyp barýan repressiw siýasatyndan gaça durup daşary ýurtlarda syýasy bosgunlygy tutan Türkmenistan illeşlerimiziň Ýewropadaky syýasy temasyna we bosgunlyk temasyna üns çekmek isleýär. Şolaryň ýagdaýyna. Meniň öz mysalymdan başlasaňyz, 2 ýyl 2 aý boldy. 2021-nji ýylyň 6-njy dekabryna Şweçiýadan tapşyrypdym. Ol ýerden Dublin prosedurasy ýaply Polşaga gaýtdym. Polşada 20 aý garaşyp, ol ýerden 8-nji awgustda Gallandiýa hökümetine gelip sığınma tapşyrdym. Ve bu ýerde de şu wagt 6 aý bolmak. Dip Nurmuhammed Annaýew Azatlyk radiosuna 8-nji fevralda gurrun berdi. Annaýew Gallandiýanyň adalet ministrliginden berilen resmi jogapda onuň teatry gaçwatalga sorap eden arzasynyň kanagatlandyrylmaýanlygy we onuň 10-njy fevralda Polşa uğradyljakdygy aýdylýar. Türkmen aktivisti Polşada 2 ýyla golay wagt bolan döwründe gaçwatalga sorap eden ýüzlenmeleriniň ikisiniň de ret edilendigini aýdýar we bu ýurda uğradylmagynyň özüni ýene-de keshitsiz we çykgynsyz ýagdaýa saljakdygyny belleýär. Düşünmeýänlerimiz häzirki döwürde Rossiýada, Turkiýada diňe tanqidi bellikler eden üçin tutulyp äkedilip ýönelýän aktivistlerimiz barka, näme üçindir Ýewropanyň hem şo döwletlerden tapawatlykda özüni görkezmeýänligi. Biz şu wagt açyk howp ýagdaýda. Näme üçin diýsen, ne gorawymyz bar, ne bir statusymyz bar, ne bir dokumentimiz bar. Konsullugy tutup biz dokumentim alyp bilemdik. Giderliysek ilimize gidip bilemdik. Maşgalamyz bir döwletde, özümiz başga bir döwletde, olar bilen duşup bilemdik. Bu meselede süýnüp gidip otur we ýene näçe wagt aljagyny belli däl. Ve şu ýagdaýda gezip we demokrasiýanyň adam hukuklarynyň söz atlygynyň jümmüşi diýip hataplanýan Ýewropada Türkmenistanyň diktaturasyna gujak açyjy işleriniň alınıp barylmagy biri
gatyr we gynanýar. Dip Annaýew aýtdy. Türkmenistanyň raýaty Nurmuhammed Annaýew daşary ýurtlarda ýaşaýan we türkmen hökümetine açyk tanqid edýän aktivistleriň biri. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlary öz watanyndaky syýasy ýagdaý babatyndaky garaýşlaryny hem Türkmenistandaky problemalar barada tanqidlerini açyk mälim edip 2020-nji ýyldan bäri köpçüliklen çykyş edip başlapdy. Türkmen hökümetiniň 3 ýyl mundan odaly ýurtda bolan adam kelekçilikli güýçli tebigy betbaççylygy we koronavirus pandemiýasynda ýurtdaky keselçilik ýagdaýy ýaşyrmagy daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň arasynda öňgörüli we edilmedik syýasy aktivligi tutaşdyrypdy. Türkmen raýatlary dürli ýurtlarda köpçülikleň protest aksiýalarynyň onları çatyny guradylar. Öz ady bilen sosial mediada çykyş edip türkmen hökümetini açyk tanqid edip başlan türkmenler köpeldi. Muňa garamazdan Türkmenistanyň hökümeti problemalary resmi taýdan boyun almady. Emma aktivistleriň ýurt içindäki ýakynlaryna ýetgiderli zorluk görkezdi we daşary ýurtlardaky raýatlaryny dürli ýollardan ýyzarlady. 2022-nji 2023-nji ýyllarda daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistlerine öňgörüli we edilmedik basyrçlar görkezildi. Soňky bir ýyla bolay wagtyň dowamında birnäçe türkmen aktivisti dürli ýurtlarda ýitirim boldy. Käbirleri zor bilen Türkmenistana äkedildi. Adam hukuklarynyň goraýjy guramalary soňky bir ýylda birnäçe aktivistiň ýitirim bolmagy bilen bagly öňgörüli we edilmedik tendensiýasyna aladalanma bildirýärler. Hormatly dinleyijiler, Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy 7-nji fevralda Türkmen wekiliýetiniň 2-nji fevralda Jenewada Venalara garşy kemsitmeleri ýok etmek barada komitetiň mejlisine gatnaşanlygyny habar berdi. Bu mejlisiň çägini Venalara garşy kemsitmeleriň ähli görnüşlerini ýok etmek barada konwensiýanyň düzgünleriniň ýerine ýetirilişi boýunça Türkmenistanyň döwürleýin 6-njy hasabatyna seredildi. Emma Türkmen metbuaty Türkmenistanyň kemsitmelerden bildirilýän aladalar baradaky maglumaty ilatdan ýaşyrýar we bir taraply döwlet propagandasyny dowam etdirýär. Şunuň bilen baglykda Azatlyk radiosi täze döredilen salam dogan gepleşigine Türkmenistanly denanlaryň ýüzüňiz bolýan kemsitmelerine bagyşlanan ýürüýte söhbetdeşligi taýýarlaýar. Bu temada özüňizi gurultandyrýan soraglar iýerseňiz, maglumat paýlaşsaňyz sizden minnetdar bolardyk. Gepler Azatlyk radiosi. Hepdeniň jeminiň ýartyny. Türkmen häkimetleri raýatlaryň konstitusiýada kepillendirilen habar, maglumat almak we maglumat ýaratmak hukuklaryna garşy durmaklaryny, şol sanyny ýurtda internetden peýdalanmakda girden çäklendirmelerini berkitmegi dowam etdirýärler. Synçylaryň käbiri Aşgabatdaky hökümetiň informasiýa ýaryşyna, halkyň aňy we ýüregi uğruna barýan göreşde ýeňlendigini, Türkmen metbuatynyň bu göreşde düýpden ukuypsy bolup çykanlygyny aýdýarlar. Bu ýagdaý Aşgabaty alaçsyz internet gadaganlyklaryny barha güýçlendirmäge teklýär. Ýöne bu gadaganlyklar garaşsyz, adat habar gözleýän propagandadan halis ýadan adamlar tarapyndan barhaken böwsülüp geçilýär diýip Azatlygyň söhbetdeşleri gurrun berýär. Şunuň bilen barlykda habarçylarymyzyň 6-njy fevralda beren maglumatyna görä, Balkan Sowetiniň häkimetleri ýanwar aýyna VPN ulgamlaryndan köp peýdalanýan hojalyklaryň internet üçinçiligini petikläpdirler. Bu hojalyklardan mundan beýlek VPN ulgamlaryndan peýdalanmajakdyklary barada düşündiriş ýazmak talap edilýär diýip Balkandan Praga gelen habarda edilýär. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Türkmenbaşyda her aýyň 1-nji gününde öý internet petiklenýär. Raýatlar pul geçirenden soňra internet dikeldilýär. Ýöne bu gedek raýatlar pul geçirenden soňra da aýyň 3-ü 4-ü bolsa da ýüzlerçe hojalygyň interneti dikeldilmedi diýip ýagdaýlardan habarly Balkanly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Bu hojalyklar öý internetini hödürleýän Türkmen Telekom döwlet elektrik aragatnaşyk kompaniýasynyň yerli edarasyna ýüz tutanda olara geçen aýyň dowamında VPN-den köp peýdalanandyklary şol sebäpli internetleriniň petiklenendigi aýdyldy. Edaranyň işgärleri bu hojalyklaryň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we Kiber Howpsuzlyk Edarasynyň yerli işgärleri bilen söhbetdeşlige gatnaşyp, olaryň inni VPN-nin peýdalanmajakdygy barada düşündiriş ýazyp bermeliligini hem aýtdylar. Olar
şondan soňra öý internetleriniň gaýtadan işläp başlajakdygyny bellediler. Diýip Türkmenbaşly başga bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Mundan başga ýüzlerçe raýatdan VPN-den peýdalanan enjamlaryny Türkmen Telekomyň ýerli edarasynyň mejlisler zalyna getirmek hem talap edildi. 4 fevralda hepdäniň dinç günüdügine garamazdan ýekşenbe günü kiber howpsuzlyk hünärmenleriniň 10dan gowragy bu enjamlary barladylar. Olar enjamlary barlap raýatlary düşündürüş ýazdyryp, soňra olaryň öý internetlerini açyp berdiler. Düşündürüş ýazmaýan raýatlaryň interneti henizde açylmady diýip ýerli ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Häkimetleriň bu çärelerini köp ýaşaýjy nägilelik bildirdi. Olar VPN-den peýdalanmasalar, ýurtda hatda imo messengeriniň hem işlemeýändigini aýtdylar. Enjamlary barlayan ýaşaýjylaryň arasynda daşary ýurtlara giden garyndaşlarym, dostlarym bilen habarlaşyp durýaryn. Olaryň interneti bizden 20 metre güýçli işleýär. Olar VPN-siz YouTube'da we TikTok'da video görýändiklerini aýdarlar. Sizem internetiň tizligini iň bolmanda imo işleri ýaly edip ýokurlandyryň diýenler hem boldy. Käbir bolsa, sizin bir adama gaharlanyp tutuş halky gysmagyňyz dogry däl. Isläniňizçe adamlaryň hukuklaryny depileýärsiňiz, diýdi. Bu raýatlar hasty berkleriň eldi. Ýöne olar bu raýatlardan bahana tapyp bilmän, olary aksam öýlerine göýbermeli boldular. Diýip ýerli ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Häkimetler raýatlaryň internet öpçünçiliginiň çäklendirilmegi we barlyklar barada açaçan resmi düşündürüş bermeýärler. Adatlyň bu barada ýerli häkimetlerden şol sanda Türkmen Telekomyň ýerli edaralaryndan telefon arkaly tesvir almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne ýagdaýlardan habarly ýerli ara gatnaşyk işgäriniň aýtmagyna görä, häkimetleriň bu çäreleriniň esasy maksady daşary ýurtlardaky garaşsyz neşirleriň şol sanda Adatlyk radiosynyň habarçylaryny awlamakdan ibaret. Olar bu neşirleri dinleýänleri, okuýanlary hem anyklap, olar bilen düşündürüş işlerini geçirip olary gorkulmagy maksat edinýärler. Diýip ara gatnaşyk işgäri anonim şertde aýtdy. Türkmen häkimetleri ýyllar boýu ilat üçin garaşsyz maglumatlaryň elýeterligini çäklendirip, petikli saýtlary we sosial torlara girmäge mümkinçilik berýän VPN hyzmatlarynyň öňüne alyp gelýär. Bu hyzmatlardan peýdalanýan raýatlar we olary hödürleýän ussalar ýydarlanýar. Häkimetler bu çärelerini wagtal hasta güýçlendirýärler. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiv ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistan halkara guramalar tarapyndan düzülýän metbuat we internet azatlygy görkezüjilerinde her ýyl iň soňky setirlerde ýerleşdirilýär. Hepdäniň zemininiň ýartyny. Resmi bolmadyk habarlara görä, Aşgabatyň prokurory Öwel Mämmed Şeýhmämedow tutsak edildi. Ýokary derejeli prokuroryň tutsak edilenligi barada habary ilkinji bolup Türkmen News neşri çap etdi. Adatlyk radiosynyň çeşmesi bu maglumaty tasdiklap, Şeýhmämedow tutsak edilmedinden öň onuň öňkü başlygynyň geçen hepdede Türkmenistanyň baş prokurory wezipesinden boşadylan Serdar Mälikgulyň hem tutsak edilenligini aýtdy. Türkmenistanyň ýokary derejeli hukuk goraýjylaryň, şol sanyny baş prokuroryň, İçeri işler ministriniň, Milli howpsuzlyk ministriniň we beýleki jogapkar resmiýetiň türlü jinaýatlerde aýplanma we ýapyk kapylaryň arkasynda geçirilen kady diýişini uzak möhletli türme tutsaklygyna höküm edilmegi hiç bir jähetden täzelik däl. Şol wagtda öňkü resmiýetlerin ýagdaý gowulýan adamlaryň ikiçak anonim söhbetdeşlikde tasdiklamagyna görä, jinaýatda aýplanan adamlaryň özlerini kanun esasynda goramak mümkinçiligi, olaryň aklawçylarynyň öz müşterileri baradaky ýagdaýy jemgyýetçilige habar bermek mümkinçiligi hem bir çäklendirilýär. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Resmi Türkmen habar serişdeleri 2 fevralda Aşgabat şäheriniň prokurory Öwel Mämmed Şeýhmämedowyň gurluk borçlaryny talap alarak ýerine ýetirmän işde goýberen düýüklük kemçilikler üçin wezipesinden boşadylynyny habar berdi. Resmi habar beriş serişdeleri adat bolşy ýaly öňkü prokuroryň işde anyk nähili kemçilikleri goýberenligini aýdyňlaşdyrmady. Türkmen Nokot News neşri 3 fevralda özüniň çeşmelerine salgylanyp wezipesinden boşadylmagynyň ýa-ni Şeýhmämedowyň tutsak edilenligini habar berdi. Tutsak etme giýje mahkama işgärleri tarapyndan ýerine ýetirildi. Hatta prokuratura işgärleri hem bunyň sebäplerini bilmeýärler.
Diýip neşir ödünün çeşmetini sitirleýär. 4-nji fevralda Azatlygyň çeşmeti Türkmen paýtagtynyň öňkü prokurorunyň saklanylmagy baradaky maglumaty tasdiklady. Biziň çeşmämiziň sözlerine görä 16-njy ýanwarda Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisine wezifesinden boşadylan Türkmenistanyň öňkü baş prokurory Serdar Mälikgulyýew hem saklandy. Baş prokurory Serdar Mälikgulyýew eýýäm geçen hepdede onuň mejlis salynyň kowulmagynyň edil ýan sakladylar. Ähtimal ol Şeyh Mämmedowyň garşysyna görkezme beren bolmaly. Ýöne diňe bir öňkü prokurory tutsak etmediler. Eýsem sowda ulgamyna hem arasalaýyş barýar. Nobatdaky telewizyon towasyna taýýarlyk görülýär. Diýip Azatlygyň çeşmeti aýtdy. Belli fekurluk borcuny talaba laýyk getirmeýänligi sebäpli diýilen düşündürüş bilen wezifesinden boşadylan öňkü prokuroruň saklanylmagy barada Azatlyga öňler ygtybarly maglumatlar beren bir çeşme habar berdi. Ýöne bu maglumaty beýleki çeşmelere tasdiklatmak heniz başartmady. Şol bir çeşme ýokary derejeli prokuratura emeldarlarynyň wezifelerinden boşadylmagynyň hemde olaryň tutsak edilmeginiň ilkinji nobatda sowda pudugynaky ogurluklar bilen baglanşyklygyny aýdýar. Onun Şeyh Mämmedowyň wezifesinden boşadylmagy baş prokuror Mälikgulyýewiň wezifesinden boşadylmagyna bolşýaly prokuraturasynyň sowda ulgamyndaky ogurluk hadiseleri bilen bagly ýagdaýlary düzedip bilmezligi bilen baglanşykly bolup durýar. Subsidiýerlenen azyk harytlarynyň kronika ýetmezçiligi zerarly jemgyýetde dartgynlyk artýar. Bu harytlar döwlet dukanlaryna zerur meselelerinde goýberilmeýär. Dukanlara varıp yeten harytlar bolsa dukan dolandyrjylary ýaly oňluk emellerler tarapyndan ogurlanýar. Diýip çeşme aýdýar. Bulardan başga da onun sözlerine görä öňkü baş prokuror obahjylygynaky yaramaz ýagdaýlar zerarly hem ýandy. Obahjylygynaky çynlaky problemalar boýunça hem baş prokurora has köp şikayetler bar. Geçen mewsim harap boldy. Buğday planının hatta ýardy hem ýygnalmady. Paýta boýunça hem ýagdaý şeýle. Ýöne baş prokurorun Berdimuhammedowylaryň garyndaşlary tarapyndan güýçli gollagy bar. Aýdylmagyna görä, ol Gurbanuly Berdimuhammedowyň merhum ejesi bilen uzak garyndaş ýaly bolup görnýär. Häzir aýal oğullardan biri onuň işine gatışýar. Ýöne aýtmaklaryna görä, prezident onuň sowda ulgamyndaky ogurlyklaryň işine ne derejede çekilenligini görüp gadaba minipdir. Bu bolsa onuň maskala bilen gatnaşygyna garamazdan köpçüligiň öňünde saýgılanmagyna sebäp bolupdyr. Diýip çeşme aýtdy. Bellemeli iradatlyk Serdar Mälikgulyýewiň prezident maşgalasy bilen garyndaşlyk gatnaşygyny ýa-da beýleki gatnaşygyny tasdikladyp bilmeýär. Şeýle-de Mälikgulyýewiň hemde Şeyh Mämmedowyň öz wezifelerini 2022-nji ýylyň iýuluny tas bir wagtda diýen ýaly bellenilmegi hem bellärliklidir. Türkmen Nökot News neşriniň ýazmagyna görä Mälikgulyýew baş prokuror wezifesini işlän döwründe 1,5 ýylyň içinde arassalyş geçirip möhüm wezifeleri öz adamlaryny belläp ýeteşipdir. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň zemini Türkmenistanyň demirýol gatnaw kynçylyklary baradaky ýürüý tösöhwet bilen dowam etdirýär. Türkmen häkimetleriniň Aşgabat, Arkadag aralygyna elektrik otlusynyň gatnawyny ýola goýjakdygy barada habar ýurt içinde. Hususan ýurdyň çetki sebitlerinde ýaşaýan adamlaryň arasynda bir topar soraw döretdi. Azatlygyň habarçylary bu täzeligiň ýurtdaky demirýol gatnawlarynyň hilininden, az bolmagyndan zerinip ýören adamlaryň nägileliklerini hassa güýçlendirendigini habar berýärler. Yerli hünärmen arkadagy gatnajak otly ilatyň demirýol ýarasyny açan ýaly boldy diýdi. Türkmen medeniýeti ýurduň ilkinji elektrik otlusy barada habary geçen aýyň aýagyna Türkmen Ara Gatnaşyk Agentligine salgylanyp anyklaşdyrman çap etdi. Türkmenistan ören giň çägi ölçün alýan ýurt bolup, soňky 30 ýylda dören agyr işsizlik ilatyň transport, ulaw gatnawlaryna mätäçligini hassa artdyrdy we otly, awtobus, uçar gatnawlarynyň kadaly ilatyň ösýän isleglerini kanagatlandyrjak derejede ýola goýulyp bilinmezligi uly soraw bolmagyna galýar. Anyk demirýol hyzmaty barada aýdylanyny bu hyzmatyň 2007-nji ýylda prezident çalşandan soň has yaramazlaşanlygy aýdylýar. Ahally hünärmeniň tasdiklamagyna görä, demirýol ulgamyny ýolagçy gatnatmagyň hili we ýygylygy soňky ýyllarda ören pete gaçdy. Gurbanuly Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň adamlar Aşgabat şäheri bilen Ahal vilayatynyň etraplarynyň arasyndaky şäherara otly gatnawyndan mahrum boldy. Bir
owo, etrap yerlerinden paýtagta gatnap işleýän, oňluk sowda edýän, okuyan adamlara urulan zarba boldy diýip ahally ýaşaýjaytdy. El yeterli, kadaly ulaw gatnawlarynyň bolmazlygy ya az bolmagy ilatyň işi, okuwy, saglyk we resminamy işleri bilen Aşgabatda vilayet merkezi bolan Änewe gatnawyny kynlaşdyrýar diýip söhbetdeşimiz Niýaz döwrüne tejen Saragys Maşat, Aşgabat Garagum Daşgow urlar boýunça gurulan täze demir ýollardan garaşylan tamanyň çykmanlygyny hem sözüne goşdy. Aýdylmagyna görä adamlar başda Aşgabat bäherden, Aşgabat derwede urlar boýunça, Aşgabat tejen Saragys urlar boýunça elektrik otlarynyň gatnawy ýola goýlar diýip umid edipdirler. Balkanly çeşmelerimiz hem çetki owalaryň we etraplaryň ýaşaýjylarynyň Balkanabad, Türkmenbaşy ýaly ýer şäherlere elektrik otlusyna bolmanyny şäher ara otlularyny gatnamak barada eden arzuwlarynyň hasyl bolmanyny aýdýarlar. Otlu gatnawy gaty yaramaz. Hepdede bir-iki gedek etrek bereket ugru boýunça şäherara ýolagçy otlusy gatnaýar. Ýöne ol Balkanabada ýa Türkmenbaşa baranok. Gyllar we Türkmenbaşa arasyny hem ýürüýte şäherara otlu gatnawy ýok. Bu ugurdan günne bir gedek geçýän Aşgabat Türkmenbaşa otlusy diňe ýyry wagzallarda saklanýar. Keçi stansiýalar we etraplar umumyň otlu gatnawysyz galýar. Diýip Balkanly ýaşaýjaytdy. Onuň tasdiklamagyna görä, Terhet ýakasynda ýerleşýän bereket uğruna hem otlu gatnawy ýok. Otlu gatnawlary ýurduň demirgalyk sebäpinde hem yaramaz bolmagyna galýar. Daşowly çeşmelerimizin maglumatyna görä, soňky 10 ýyllarda bu vilayet ulaw üzüňeligine garly diýilse hem ulaltma bolmaz. Iň agyr ýagdaýda Şowuz Lewap aralygynaky demir ýol gatnawlaryň degişli bolup bu iki vilayatyň arasyna inni 20 ýyldan gowrak wagt bäri hiç ýyly ýolagçy otlusy gatnamaýar. Howa gatnawy bolsa diňe ýad we tomsaýlaryna açylyp ol hem bary ýogy hepdede bir reýs bilen çäklenýär. Diýip yerli hünärmen adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmen häkimetleri goňşy Özbegistan bilen arada gatnaşyklaryň strategik ähmiýetini nowtamagy gowy görýär. Ýöne näme üçindir şeýle dostlukly gatnaşyklardan peýdalanyp Lewapdan da şow sebätini Özbegistanyň Xarezm welaýatynyň üstünden gelip biljek ýolagçy otlusynyň gatnawyny açmak ýa dikeltmek hakyna bir sözüm aýtmaýar. Diýip hünärmen bu kiýli otlu gatnawlarynyň diňe peýda berjekdigini, ziýan berip bilmejekdigini hem sözüne goşdy. Şeýle-de Daşowul şäherinden Ololka Aktýabr, häzirki Saparmurad Türkmenbaşy etrawynyň merkezine çekilen demir ýoluň boş duranlygy. Bu gur boýunça Niýaz döwrüne gatnan ýolagçy otlusynyň häzir gatnamaýanyny gaýdylýar. Lewaply ýaşaýjylar hem otlu gatnawlarynyň hilinden we juda az bolmagyndan şikaýet edýärler. Beýleki sebäplerde bolşýaly, bu sebäpde hem işsizlik adamlary barhaken şähere gatnamagy mejbur edýär. Emma muňa garamazdan Türkmenabaddan Seydi, Farab, Sayet ýal şäherlere gatnaýan adamlara niýetlenen şäher ara otlu gatnawlary ýok. Türkmenabad gadojak uğrunda gatnayan otlu günde bari ýogy bir gezek gelýär. Amderiýa Aşgabat otlusy hem günde bir reýsi ýerine ýetirýär. Ýöne bu otly döwletli köýtündag etraplaryna barmaýar. Netijede köp adam soňky ýyllarda juda zerur bolan otlu gatnawyndan peýdalanyp bilmeýär. Diýip yerli ýaşaýjaytdy. Otlu gatnawy ýurduň gurilatly mar sebätinde hem yaramaz diýip adatlyk bilen gürleşen adamlar aýdýar. Serhidavat Mary Üçajy, Mary parahat uğurlarında gatnayan ýolagçy otlularynyň bolmazlygy ýylatyň durmuş ýaşaýyş derurlyklaryna ören negativ täsir ýetirýär. Diýip yerli ýaşaýjaytdy. Synçylaryň pikirine görä adamlaryň durmuş, ýaşaýyş şertleriniň gowlanmagyna itergi berip biljek demir ýol gatnawy her talaplary diňe bu mesele has giň çemeleşilerini ödäp biler. Yurt baş tutuny 30 kilometr arlyk üçin elektri otlu gatnawyny ýola goýmakçy bolýar. Ýöne yüzlerce kilometrlik dasda ýerleşýän demir ýol ugurlarynda garaşylýan otlu gatnawlaryny ýola goýmak barada gurrun hem gozgulanok. Diýip adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde urlaşan siýasatçylyk işgär aýtdy. Onuň pikirçe ýurduň ýapyklygy, üzüňeligi, goňşy döwletler bilen arada kadaly ulaw gatnawlarynyň bolmazlygy Türkmenistanyň siýasatçylyk ulgamyna hem uly zar berýär. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň demir ýol kynçylyklaryna bagyşlanan ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Ýurduň demir ýol ulgamyny elektrikleşdirmek,
elektrik otlaryny geçmek gowy pikir. Ýöne bu iş ilkinji nowatda Aşgabat bilen ýurdun 4 welaýatyny bir-birine baglayan Türkmenbaşy Aşgabat, Mari Türkmenawat uğurlaryny geçirilmeli synçylar aýdýar. Türkmenbaşy demiryol hünärmeniniň adatlygyň habarçysy bilen eden ikiçak söhbetdeşligini aýtmagyna görä, welaýatlaryň arasynda gönü we kadaly ýolagçy gatnawynyň bolmalygy uly amaçsızlyklara wagt ýitirilmegine sebäp bolýar. Mysal üçin, Tomus mövsüminde awada din jalmaga gidýän raýatlar köpelýär. Olar ýurdun dürli künjeklerinden gelýärler. Ýöne Ulug ministrligi ýygzamlaşýan ýolagçy akymynyň talaplaryny ödäp bilenok. Hiç bolmasa may aýyndan sentýabr aýynyň ahyryna çenli Türkmenbaşdan ýurdun ähli welaýatlaryna gönü otly gatnawlaryny gurnap bolýar ahyrynip hünärmen aýtdy. Günneya günaşa gatnayan Türkmenbaşy Aşgabat otlusy adamdan hyrynlyk bolýar. Awadadan ilki Aşgabady ol ýerden hem günüzün oturup agşam öz welaýatyna gidýän otla minmäge mezur bolýan adamlaryň höwes ederlik ýagdaýy ýok diýip bu pikiri başga bir raýat hem tasdik etdi. Egerde Aşgabatda otlular nöşüp tutuş günüňi ýitirmän gün otluda öz welaýatyna gidip bolsa oňa ýetesi zat boljakmy? Emma häkimetler ilatyň ýol adabyny adaltmak barada pikir ederden entekler taş görnýär diýip adatlygyň söhbetdeşi sözüniň üstüne ýetirdi. Bir-birinden habarsyz, aýry-aýrylykda gurlaşylan adamlar otly gatnawlarynyň azlygyny, ýyllar boýy dowam edýän bilet gytçylygynyň arasynda otly hyzmatynyň gowlaşmaýanlygyny, demiryol ulgamynyň bolsa barha beter paraxorlugy, korrupsiýa batýanlygyny aýdýarlar. 4 ogly kemale getiren eni 53 ýaşly Jemile Türkmenistanda dören agar ýol adabyny çekýänleriň dini biri. Onun ýaşaýan Dostluk şäherçesi Tallimerjen Kelif demir ýolunyň uğruna ýerleşýär. Ýönül bu uğurda inni en çemeýlbäri hiçili ýolagçy otlusynyň gatnamaýanlygyny aýtdy. Eskerenesi 4-nji oglunyň Balkan welaýatynyň etrek etrawyny serhetde gulluk edýänligini, onuň ýanyna baryp gaýtmak üçin bir näçe günniň ýoly geçýänligini gurrun berdi. Kiçi oğlumun gulluk edýän harby bölümine barmak üçin ilki Dostluk şäherçesinden taksi alyp Amyderiýa stansiýasyna barýaryn. Ol ýerde tanışyň ýa araçyň bolmasa otla bilet tapmak mümkinçiligi ýok. Onsoň döwlet bahasyndan hasken çykdaja galyp Amyderiýa Aşgabat otlusyna bilet alyp Aşgabada gidýärin. Otla Aşgabada 18 saat töwereginde barýar. Diýip esker Enes aýtdy. Ol otlynyň üstünde hyzmatyň, araççylyk, tertip düzgün meseleleriniň gözgöýni ýagdaýy barada adatlygy öňki ýyllarda gelip gowşan maglumatlar hem tasdik etdi. Aşgabada baranymdan soň ýene kassada nowata durup, ýa bolmasa araçynyň üstü bilen Aşgabat Türkmenbaşy otlusyna berekede çenli bilet almaly bolýaryn. Käte şol gün akşam gidýän. Otla bilet tapdyrmasa, ertesi akşam gitjek otla bilet alyp, bir sutkadan artyk wagtymy Aşgabadyň wagzalynda geçirýärin. Berekede otly giýje barýar. Bu ýerden etrege iltýän otly hepdede 1 ýa 2 gede gatnaýar. Ýöne onuň gatnayan wagty ören tiz üýtgäp durýar we köp halatda bu otly ýatyrylýar. Netijede otly ýatyrylan halatynda giýjäniň ýarysynda taksi gözläp bereketden etrege Balkanyň çarkanda howply ýollary bilen kireyine tutulan ulagda aşmaly bolýaryn. Diýip mundan öň 3 eskeriň ýygynyň gatnan eni ýolly gören adaplaryny bir özüniň bilýänligini hem sözüne goşdy. Onun pikirçe döwlet ilatyň transport eliýetirligi hakyny düýbünden alad etmeýär. Hudaýa şükür, bu 4-nji körpü oğlumun harby gullugy. Ulu oğullarym Tagtawazarda, Daşowzda we Tejende gulluk etdiler. Hergedek olaryň ýygynyň baryp gelmek uly mesele boldy. Sebäbi welaýatlaryň arasynda gönü gatnaýan otly ýok. Kerkide aeroport gurdular. Ýöne ondanam diňe Aşgabada uçup bolýar. Başga welaýatlara uçup bolmaýar. Diýip Aşgabatda otla garaşýan eni adatlygyň habarçysyna aýtdy. Hormatly dinleýijiler, eýsem Türkmenistandaky transport, ýolagçy hyzmaty, şol sany otly gatnaw barada sizden ähli pikir garaýşlar bar.
Bu arada bize öz pikirlerinizi, tejribelerinizi iwerseňiz, tekliplerinizi aýtsaňyz hoşal bolardyk. Tekleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.